Salowmaleýkim Sapar aga. Waleýkim Halmyrat gowumysyň? Şükür Hudaýa şükür özüňiz neneň jan saglyk? Aý şükür daýa şükür daýa. Bir tap bar. Berekella. Halmyrat. Aý buýur bi başladyňyz da ol işiň başyny ol edil ýyrtyk haltadan dökülen ýaly günde Her tarapdan indi maglumat gelip dur-a bu korrupsiýa barada ýa korrupsionerler barada. Ol düýn öňňin siz ol aýdyp berdiňiz Rozyýew halaşdan diýip. Şoň firmasy barada. Ine indi ol firma ýeňsesinde duran adamlaryň atlary geldi-ä bular. Hawa. Ine. Bir gidip ýatan ullakan maşgala diýýär, Kullakowlar diýip. Üçüsi şu mahal şol prezidentiň ahranasynyň birinji, ikinji liniýasyny goraýar. Emma bulaň ählisi on bäş adamdan hem geçýär diýýär şu ahranadaky. Olary öz wagtynda şol ýere çagyryp, süýräp getiren Akmyrat Rejepow. Ony biz ikimiz gaty gowy tanýarys. Ine, soňra-da indi şu mal bi bolan geçen zatlary ýatlap seredip otyryn bol nähili boldy bu Akmyrat Rejep at üstünde 20 ýyllap bi birinji e, e, adamy gorap gelen adam edil iki aýyň içinde türmä dykyp soň onuň jesedini çykardylar gemiden owadan depeden. Şol getiren adamlarynyň eden işi Sapar aga. Sebäp olar şu mal 15 adam bolup Gurbangulyň daşyny gorap otyrlar. Ine olar şu gün öz dogduk depesi Lebapda ine şular ýaly ine tragediýa ýa ine kynçylyk ýagdaýynda milliardlaryň üstünde otyrlar ogurlan pulun. Ýeke köpügi dözmediler öz halkyna. Ine duşman öz halkyň içinden çyksa gaty kyn bolýan eken. Daşyndan gelen maňlaýyndan otlaýmaly, içinden gelen bilinmeýän eken Sapar aga. Ine, içimizden çykdy. Halmyrat, men oglanlara illeşlenme gaty minnetdarlygymy bildirýän tüweleme. Maňa-da şu ahranaň ählisiniň suratlaryna çenli geldi. Berekella. Hawa, olar ýeke 15 däl, oň iýlen çalany bilen bir topar Ýöne ähli şu pully postlary eýeläp, ýaňky migrasion službada, gümrükde, ýene şoňa meňzeş nemelerde. Owa, bular gorkyň üstündäki gorky. Akmyrat Bakan şeýle diýdi. Ýaňky şu halky gorkuzýan guramalar bar. KGB, owa, MNB, prokuratura. Beýlekiler nemeler, o şolaň üstündäki şolaryň gorkusy. Şulaň elinde şeýle bir kän türkmeniň gany bar. Müňlerçe maşgalaň gany ine şulaň elinde. Ine şu ýigitleň, ine bilip goýuň adamlar. Ine şular meňem gan duşmanym. Bular gorkyň üstündäki gorky şular. Özem şu çykarýan pullary şuna çenli. Ine edil düýn-oňuna çenli o günde 100 müň, 10 ýüz müň, 10 müň, 500 müň deme ýaňky Germaniýa pul geçirýärler-de. Ýöne hasaplaryndan görýäs häzir. O Germaniýanyň banklaryndan, şo nemäň nemelerinden şuna çenli geçip dur-da. Diňe bir ýurda. Hawa. Ýöne biziň görýänimizde ol başga ýerlerem geçýändir bulaň nemeleri. Ýöne biziň ýaňky şuny soňuna çenli neme edip ýörse. Olaram ýutuba zada arz edip nemäni duzdurypdyrlar, ýöne biz ýene-de goýjak, ýutub bile gürleşdik. Ýaňky pul aklamaň, korrupsion shemaň nemesi diýip, ondan öňünde diskleýmer goýup neme diýýäs, gögerýäs ýene. Ýene bir sagatdan, iki sagatdan ýene çykaryp goýarys. Nä, bular kiçi ogry diýdik, ony gaty kiçem däl bular. 20 ýylda Halmyrat 200 milliard dollar. Pesinden. 200 milliard dollar. Pesinden. Olam gaz nebiti ýok. Iň haky pensionerleň pensiýasy, inwalidleň ýaňky pensiýasy, çagalaň okuw, mekdep, ýaňky sadigiň puly, okuwyň puly, o köp çagaly eneleň puly. Býujetdäki işläp ýören adamlaryň puly, o salynmadyk ýollar, çekilmedik elektrikler, o salynmadyk ýaňky ýerasty ýaňky kanalizasion sistemalar. Ine, 200 milliard diýmek, Halmyrat, bu kiçjikge summa däl ol. Ine, şularyňam eli bar. Hemmejesiniň eli bar-da. Özlerem daşary ýurtda, ine, şojagaz oglan Rozyýew diýýäni. Deme Siriýalara kömek demesi diýip bir gurama açypdyrlar-da. Siriýadan gelen ýetim çagajyklara zada neme edip, ýaňky döwletiň bir gapdalyndan girip, puly şeýdip akladýarlar-da. Onnoňam ýaňky eýelerini ýygy-ýygydanam täzeleýärler. Olaňam hemmejesi nemesi görnüp dur-da. Owa, ýaňky Germaniýanyň gazetlerine-de çykanda. Ine biz o barada-da ýamaşganam neme ederis. Sen öz watanyňda ýetim galmady. Sen hemmejesini düzetdiň däl indi. Owa, Germaniýada ýaňky ynsanperwerlik işi diýip şoň içine girende. Owa, hem-ä döwletiň nemäň ynamyna girmek üçin, owa, şolar ýalak zat. Ondoňam ýaňky gümrük nemelerinden, nalogowy službalaryndan biraz dem almak, hemem döwletdenem kömek alýan bolmaly-da. Döwletem berýär-dä olar ýalak neme. Owa, bular gitjek ýerleri ýok. Halmyrat, ne o taýda halk ýesir bolsa, bular bärde ýesir bor. Özem ýüz müňlerçe adamyň ganyna galan ýetim çagalaryň nemeleriniň göz ýaşy şulary neme etmeliler. Şularyň elinde gaty ullakan gan bar. Özleri düşünmeýän bolmagy mümkin, ýaş nesilleri bolýun ýöne Akmyratdan başlap şoň töweregindäki adamlar bilen bular şo gorkyň üstündäki şu gorky mehanizmiň üstündäki mehanizm bular. Bular KGB-den hem ýokarda, beýlekilerden hem ýokarda etjek zatlaryny edip bilýärler. Şu bankyň başlyklary zatlar diýenini etmese ýok edýärler-de. Ine Daýhan bankynyň nemesini bir ýaş oglany hiç zatsyz ýöne türmä basyp o taýda-da ýok edipdirler-de. Ine bular biziň döwletimiziň ne strukturasy. O ikinji kruk diýdimmi, birinji kruk diýdimmi, şular ine türkmeniň gan duşmanlary. Özem bir topar pälwan oglanlar. Ine pälwanlyklaryny biz göreris ine nemede. Halk siziň pälwanlygyňyzy niräňize sokjagyny ine bahym düşünersiňiz. Pul üçin edilýär özem diňe pul. Başga hiç zadam däl Halmyrat. Ýaňky şu türkmeniň şu betbagtçylyga sezewar edileni diňe pul üçin. Özem hemme nemelerim daşaryk çykýar. Ne bulaň ýeke Germaniýada däl, Dubaýda-da nemeler bar. Olaňam eýýäm nemeleri gelip başlady-da ýuwaşlyk bilen. Ha siz gowy gowy adam bolýan bolsaňyz, öz döwletiňizde ýatyrym ýapyň. Hä? Döwletiňizden gowy bolýan bolsa. Gowy, sizem oň goragynda bolýan bolsaňyz. Şeýle bolmaly dälmi? Bir adam ýarak bolanda. Ine şulara ýaňky nemäň diktaturaň peýdasyny görýän bir gatlak bar-da. Diktaturaň özi biznesdir. Korrupsiýa-da şondandyr. Diktatura korrupsiýasyz bolýan däldir hiç wagtda. Bir adamlyk döwlet diňe korrupsiýa bilen bolmalydyr, başga ýaşap bilýän däldir bir günem. Ine şular biznesiň bir bölegini şularyň eline berendir. Şular dem edýändir. O sen adyny aýdan 15 ben 15 däldir. Ony ona köpelt. Bulaň iýlen çalany dogan nemeleri şo demek. Özem hemmejenem halaşdan diýer. Onuň saýatdanam bar bir iki sanagy. Täze goşulanlaram bar. O men sportsmen diýip döşüni neme edip ýören ol ýaňky çempion zat bolup ýören biri bar. O-da şulardan. Ine ýagdaý şeýleräk Halmyrat. Ýöne bulaňam gitjek ýeri ýok. Ol prezidentden ola. Gaçjak bolar demeder, samolýody bardyr, zat bardyr, bulaň hiç zadam ýok. Daşynda-da gaçyp gitjek ýerleri ýokdur. Olaryň hemmejesini eýýäm tesbit edip ýörüsler, çagalaryna çenli. Indi kim kimi ýesir alýanyny indi indiden soň görerler bular. Berekella. Şeýlem bolar inşallah. Sapar aga men bagyşla sözüňi böleýin weli men oturyp düşünip bilemok. Ine göbek gan dökülen topragy-da Şu kyn ýagdaýyny ogurlan milliardlarynyň bir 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 prosentini bersede şo bütin halk üçekli boljak, bütin halk çörekli boljakdy. Bular ho halkymyzyň ganym duşmany. Indi bagyşlaň men ýeri geldi şu taýda halka aýdaýyn. Adamlar şu pikir edýärdiler ine ol Nyýazow ine bi öme Gurbanguly diňe öz Aşgabady bilen öz Ahaly bilen diýip. Ýok beýle däl. Hana ine daşynyň goragy birinji liniýa şular. Ol şulara bil baglap bütin döwleti ine ezip oturan adam bütin milleti. Kim oň töweregi? Ine hemmesi halaşly bolup dur. O taýda aşgabatly ýigitler ýok oň gapdalynda ýa gökdepeli. Oň deg bir eýýäm kellesini alardylar bular ýaly iş üçin. Namysly ol töweregiň adamlary. Ol gadymy uruşdan galan maşgalalaryň neberesi bolaýan bolsa şo taýda. Ine Adamlaň şu taýda dogry düşünmegi gerek. Ol Gurbanguly o taýda oturan bilen ol janyny ine şular ýaly ine haýynlara ynanyp otyr. Şolar şunuň goragy. Öňkini hany Akmyrat Rejepow gorap otyrdy. Şol owadan depäni kontrolda saklanam Akmyrat Rejepow. Şo taýdaky adamlara nähili jeza bermeli, şulary nädip gynamaly, şolaň wideosyny alyp Nyýazowa getirip her gün görkezip şoňa keýp tutmak üçin edip ýörenem Akmyrat Rejepow. Ine oň gapdalyndaky ine palaşlara şu oturan ýemeler, ine sportsmenler. Bular adamyň süňküni süpüşe ýaly döwüp ýören haýwanlar. Akmyradow Rejepiň özünem döwdüler şular. Wezipe almak üçin. Şonuň üçin bular Gurbanguly saklap otyr töwereginde. Başga näme üçin saklaýarlar? Kelle keser olar. Ýöne bu günki gün bulaňam syrty açyldy. Oturybersin Aşgabatda, ana Halaçda bulaň hemme dogan-garyndaşyny. Halk görüp otyr indi kimiň kimdigini. Şony aýdasym geldi, Sapar aga. Halkyňam indi dogry düşünmegi gerek. Ol Aşgabatda oturany bilen Gurbangulyň o taýda beton nemeler gurany bilen jaýlar ol pul ýuwup ogurlap otyr. O taýda Aşgabadyň halkyna hiç zat ýok. Diýme, ýaňky boş baklaşka ýalak ol diňe bir maniken. Ony o sahnede ulanýarlar-da. Serçäň kellesinde akyl köp şoň kellesindäkiden. Beýnisi diýjek. Şolam bilýär nirä uçmalygyny, bu bilenok nirä ýöremeli. Halmyrat şu çykýan puluň on prosenini ýöne halka neme edilse halkyň garnyny doýjak sesem çykjak däldir. Şonam bilenoklar-da. Orslaň bir sözi bar-a, Žadnost fraýera pagubit diýip. Ine, bulaňky şol. Nyýazowyň hem ölüminde ne şulaň nemesi bar. Hakykatdan. Göni eli bar-da. Hawa, öldüren şulary. Men şoň üçin aýdýan, baraly entek ýurda. Bulaň hemme jenaýatynyň göti açylar. Gitjek ýerleri. Indi kim kimi öň nemeder ne bu da şulardan dynyp başlar ýuwaş ýuwaş. A Poron Berdiýew hem bularyň özleri öldürdi-de. Şon bilýänligi üçin şu zatlary. Ol Balkanly-da, düşýäňmi? Şoň üçin öldürdi. Maňa owal geldi bir topar maglumat. Ýöne men aýdyp otyryn, ýurda baraly bir arhiwleri açaly. Halkyň depe saçy üşer şu zatlary görenden soň. Ow, owadan depede diriligine ýakypdyrlar adamlary. Halmyrat, ne bular Türkmenistany paýlaşan, ne bulara bir üç prosentini ondan şu pudaklar siziňki, beýlekilerinde ýene-de şondalar, ýene-de bardyr, Daşoguzdanam çykar. Çykar. Diýseler zatlaryň içinde bolmaly hökman. O prokuratura işgärleri Daşoguzdandy da Nyýazowyň döwründe. Bular şo demäni pöýleşip, onnoň öýde öz dolýaňyzy alýaňyz apşýakdan, owo, ýaňky türme nemesi ýalak neme-de, sistema-da. Owo, ýöne halk gorky astynda bolmaly. Owo, eden eden. Indi kanunam şular, hökümem şular. Ine, gorkyň üstündäki gorky şular. Owo. Ýaňky eýleki gorkuzýanlary şular gorkuzýarlar. Olar islendik wagty Prokuroram ýygnap bilýärler, KGB-nyň nemesindem ine Nazarow şeýtdiler-de. Ine. Bulaň ýaňky oýun düzgüni şular ýalagrakda. Bu täze döredilen oýunam däl. Bu eýýäm Orsýetden kopirowat edilen zat. Togsanynjy ýyllarda görýäňiz-ä, segseniň aýagynda, togsanyň başynda Orsýetde ol ýaňky sportiwnyý eşikli kaçoklar gelip, ol adamlary urup-ýenjip öz ýemesini, ýaňky wlastyny ustanowit eden. Ine, bular ine Türkmenistanda şony etdiler. Ol Aýmyrat ogryny atdy Nyýazow özem ornyň ogryň ornuna oturdy-da ine şular ýaly kaçoklar bilen Türkmenistan dolandy. Ine bolan zat şol. Hakyky. Ol ogryny aýryp özleri ogryň ornuna oturdylar. Ine bir sportsmenlerem şol birini ur diýseler ýa saçyny syr diýseler kellesini alyp gelýärler şular. Ine eden işleri. Tohumy bile. Halmyrat men şu taýda ýene-de bir sapar neme edeýin adamlar siz bir 2 kilo un üçin ýag üçin talaply däl o şu prezidentiň Otstawkasy üçin ýa plakatlaryňyzam şu üçin bolmaly-da. Şu syýasy neme talap bilen çykyş etmeli. Esasy nemäňiz. Bular ýene-de sizi ýaňky 2 kilo un bilen, 2 halta un bilen, bir 10 litr ýag bilen aldarlar. Şoňa aldanmaň. Diňe syýasy talap Şu kökden çözülmese şu meseleler çözülenok Halmyrat. Ýok hakyky. Hawa. Şu halkdan haýyş etjegim ine ýaňky ýaş ýigitlerem gyzlaram rolik ýapýarlar diňe syýasy talap şu prezident wezipesinden gitmeli. Oň iňlisçesini ýazyň, türkçesini ýazyň, gysga orsçasyny ýazyň. Şo şeýle indi şu etaba geçmeliler. Bırak, bırak, bagyşla, ekranyňyz yrgyllap dur, bir zat kompýuter. Ýaňky stoluma gatyrak ýaplanýan bolmagy mümkin, Halmyrat. Aý, menem şo gaharyma otyryn, şu mahal bir janym ýanýap bolýan zatlar, men emosiýada gürläp otyryn. Bagyşlaň, adamlar, Sapar aga. Gatyragam oturyp bilýän-dä, stoluňa. Şeýle. Ol biziň gaharymyza eýýäm telewizor titräp dur. Iç ýanyndan bir ajy gülküsi bor diýýär, biziňkem şo bolup dur. Näme diýjegimem bilemok. Beý, beý, beýle-de bir wenezenalyk bor eken. Hiç gorkmaň, siziň sanyňyz ýene-de bir sapar aýdýan, 99 prosentdir, bulaňky bir prosentdenem kän däldir. Ine, demäni, dümeni çöwrüp ýören bir elli-altmyş adamdyr. Esasy deme. Ine oňuň köklerini ne aýdyp otyrsa. Şu ahrana eýleki demeleň üstündenem neme de. O gorkyň üstündäki gorky. Ne şulaň her ýerde nemesi bardyr, iýlen çalan maşgalasy bardyr, ýesir alyň şolary. Birinji neme ýöne barmaklaryny gymyldatsalar ýok edip. Hakyňyz bardyr. Bir topar adamyň gany şulaň ellerindedir. Ýüzlerçe maşgala Halmyrat. Ellerinde gan bar şulaň. Bar, bar. Hawa. Şoň üçin bulardan hiç çekinmäň. Hawa, bular gaty ulalypdyr, bul gorkuly zat diýýärler, ol bulaň gorkuly ýeri ýokdur. Indiden aňryk bular gorksun. Indi gorky ters tarapa agdy. Indi gije ýatanlarynda gaty pikirlenip ýatarlar. Ertir galkjakmy, galkmajakmy şoň pikirini. Bir zat utgaşdyryp aýdaýyn Sapar aga ýeri geldi. Ýeme Hoşaly Garaýew bar biz bilen ol 94-nji, 93-nji, 94-nji ýylda şol oppozisiýada bile boldy da bi ýemede Moskwada-ka. Ol asly lebaply, dogduk depesi Beşir, Beşir obasyndan ol. O Halajyň ýanynda-da, o-da daş däl. Hawa, şol ýigit, şol ýigit Moskwada maýor çininden otstawka gidip, şol Moskwanyň Danilowskiý diýen bazarynyň hojaýyny bolan türk, bir türkmen. Özem karatede gara, gara kemeriň eýesi, gara poýasyň. Men şaýat şol bazara baryp ilkinji gezek meni tanyşdyrany şonda diý ýanyna iki sany gara Mersedes geldi. Ol ullakan Mersedes, süýri Mersedesler içine 12 adam sygýar, 16-my bilemok. Şondan çeçenler çykyp gelip şu elini ýüregine goýup şo bilen iki elläp salamlaşardy. Hoşaly bilen, neresse bilen. Şeýle abraýy bar oglan. Özem sportsmen. Şu. Ýaňky maşgalaň ýemeleri Kullakowlaram şony hökmän tanamaly. Soňra şu ol 94-nji ýylda tutulyp ekstradisiýa edilende Aşgabatda. Şuny urup ýenjen şuňa azar görkezen ine ýene-de şol Akmyrat Rejepowyň baştulygyny kastolomlar orsça aýtsak süňk döwýänçiler. Ine şular ine ol adamyňam ýeme ölmegine sebäp bolanlar. Şular hany o taýda oglanlar urup iki gözüni patladyp çykararlar. Näme bu tapylmaz öýtdülermi? Ýa bilinmez öýtdülermi? Entek ýurda baraly baş prokurora işlemä iş kän bor saýlanjak prokurora. Şulary halkyň öňüne çykaryp sud etmeli. Atuw jezasyny, ölüm jezasynam täzeden dikeltmeli hiç bolmanda on ýyl möhlet bilen. Bular ýaşamaly adamlar däl Sapar aga. Men bulaň hemmejigini çykaran görüp otyryn. Hoşaly neressäň ölümi entägem açylman otyr. Ine şulaň eli. Özlerem bir obadan, bir emeden, bir etrapdan çykan adam. Nähili wagşy haýwanlar. Ine şo taýda bular Nyýazowyň prikazlaryny bitirip, Akmyrat Eredepowyň prikazlaryny bitirip ýanynda duran adamlar. Şu haramzada maşgalaň birisi şol Nyýazowyň atasynyň roluny oýnapdyr çeper film ýa maňa geldi. Şo Atamyrat bar, ýaňky ol dönük, watan dönügi. Şoň roluny kinoda oýnapdyr. Saparmyrat Nyýazowa ýaranjak bolup. Akmyrat otap sokýar. Bilen oýnansoň öz golaýyna getirýärler-dä bular şeýdip. Aýlawly ýol bilen. Ine şeýdip, şeýdip bular ilk-ä o diktatoryň ynamyna girýärler. Onam ýüzüne ýassyk basyp öldürip, muny getirip, indi bularem muň daşynda saklap otyr. Oň ahranasy ine Ine, halaşlylar bolup çykdy. Başga adam ýok oň töwereginde. Hiç kim ertenak öz tohumyndan başga. Ýa ýegenlerinden başga. Başga adam baranok. Ine şu birinji, ikinji krug ahrana diýilýäni şular. Ol ministr oborony, beýlekini hemmejigini kontrol ediberip duranam şulaň ýegenleri iýlen çalany. Şol galan on bäş adam. Ine, bir ýumruk şular. Bular eýýäm subut eden, elleri şuňa çenli gan Sapar aga. Baryp o Nyýazowyň döwründen bäri. Häkimiýet bulaň elinde bolýar. Bul jellaty, häkimiýetiň jellaty palaşlar ine şol. Häkimiýet diýýäniňiz neme butaforiýa ýöne ýaňky kostýum. Şu. Ýeňli kelleli ahally. Ýok. Ýok, o taýda ahalyň ysam ýok. Indi adamlar açylyp dur hemme zat. Kim oturdaňda gelişjek ýaly ol jellatlar şular bolsa. Islendik adam çölden tutda getir oturt şular şoňa gapydan gelen urup ýenjip süňküni döwýän adamlar barka islendik adam gurbakany oturdaý ýa getirde oň itini oturt ýa atyny oturt olam prezident bolara. Şular şonuň daşynda durýan bolsalar. Ine Halmyrat, meň bir haýyşym bar-da. Aýdyber ýaşuly. Şu prezident diýen oglanyň, onnoňam ýaňky daşary işler ministri bar. Erkek bolsalar, erkek göbekli bolsalar, ýaňky telewizoryň öňüne çykyp, ýöne öz dilleri bilen birki sanak peredaça halk üçin edip bersinler-de. Şony edip berme bilmejeklerini bilýän-de. Ine, halkyň hal-ýagdaýyndan ine ikimiz oturyp gürrüň geçirişimiz ýaly. Hawa, biri sorag bersin, biri neme etsin, garaz. Bir ýarym sagat halkyň öňünde gürläp bersinler. Ýöne, ýöne howadan, hawa, tebigatdan, atdan, itden gürrüň etsinler, ýöne adam ýalak şeýdip neme gürrüň et, şony başarmajaklaryny bilýän-de. Ikisiniňem. Ne erkek bolsalar çyksynlar halkyň öňünde ýaňky telewizorda. Ine biziň ýaňky döwletiň başynda oturan adamlar ol hiç zat. Boş ýöne butaforiýa. O täzelikde zatda da özleri gürlänok, dikdir gürlýär. Iki sözlem, iki sözüň başyny çatyp bilenok. Ol galan zady başga ýerde ol. Ol gyra süýşürdi. Ony elementarny zat ine, şu edip bolmajak zat däl. Ine 15 ýylda şuny edip bilen däldir. Ýa 17 ýyl, näçe ýyl bolsa. 13 ýyl otyr bular. 13 ýyl bolsa, 13 ýylda ine şuny edip bilen birem, ikisem. Ne ol ne bu. Ine men ýöne elementarny ine şulary test etmek üçin ine halk ine saýlapdyr 97 prosent halkyň öňüne çykyp iki sözlem aýdyp borar. Açyk öz sözüň bilen. Hä? Ine barlap görüň. Men ýalňyşýan bolsam ine men hiç zat bilmedim. Ine şulaň beýnisinde hiç zat ýok. Şular boş diňe butaforiýa. Kostum, galstuk, onnoňam priçoska. Sapar aga, sözüň welin bagyşla ýaşuly. Bir 92-nji ýyldan bäri Atçyrçaw bilen Nyýazowyň gurnan kadrlar syýasatynyň netijesinde hemme pikirlenip bilýän, iş başarjaň, ýurt aladasy, halk aladasy bilen ýaşajak ýolbaşçylary, maşgalalary köki-damary bilen goparyp ýok etdiler. Şo samsygyndan samsygyny, samsygynyň hem samsygyny getirip, ine ahyrky soňky samsyklar ine Gurbanguly Berdimuhamedow bilen ine şol Reşit Meredow. Ol Nyýazowyň ol iliň öňünde elini ogşaýar, soň agşam nämesini ogşaýanyny bilemok. Ine şeýdip şulary gapdalyna getirip bir gurjak edip goýdy-da, ol mekirdi nähilem bolsa Nyýazow. Sapar tilki adyny ol güne ýatyp alan-a. Ýöne bular Soň şular ýaňky şu süňk döwüji jellatlar bilen etjek işini etdiler. Şonuň üçin bular otyr şeýtdirip penjesinde saklap. Şonuň üçin bular muň töwereginde. Näme üçin o taýda ol hem edýär-de ministrler aý ahallymyş nämelmiş. O ministrler nämäni çözýär ola baryp oň iki satanyna salam berip dur. Çözýän şular süňk döwüjiler. Olar sahnaň aňyrsynda hemmejigi. Görnen aga halkyň öňüne çykyp. Ine bu gün hemmejiginiň ine açyldy syry. Indi nirä giderkä? Myrat, 200 milliard daşdan çykan pul. 200 milliard. 20 ýylda. Düşünip bilýäňmi? Düşünýän. Entek biz nebit bilen gaz ellämzok, Sapar aga. Beýleki baýlyklary ellämzok. Hany bu Sowet Soýuzyndan galan bu ýaraglar, milliardlarça dollar ýaraglar nirä gitdi? Men harby adam, men bilýän, aýtdym-a ozal, sekiz-dokuz aerodrom dolup durdy samolýotlardan ýaňa, nirä gitdi? Hä? Ol Nyýazow o günäkärlän bolýardy, Şyhmyradow ol 25 million dollarlyk ok satypdyr diýip. A sen 25 milliardlyk samolýotlary nirä ýok etdiň onda? Sapar aga, sen entek depe saçyň üýşer, aňryk baraly ýurduň içinde. Açylmadyk zatlar gaty kän, seň o 200 milliard diýýän ýerini iki esse köpelt hiç bolmanda. Ine şonda açylar bir zatlaryň hemmesi. How, gitdä türkmeniň ähli baýlygy, halkymyzam hana, bagyşlaň hany, indi talabançylyk edip, ine günlükçi bolup bir milletleň bir ýurtlaryň içinde. Bular işlemän ýatanda-da üç-dört nesillik biziň pulumyz bolmaly. Hany goňşy Norwegiýamyz trillion dollar ýaty. Hä? On nesiline ýeterlik. E näme üçin türkmende ýok? Ol diňe olaň nebti bar-a. Sapar başga zady ýok. E bizde hemme bir zat. Şu Mendeleýewiň tablisasy bolsa bar Türkmenistan. Bagyşlaň men emosiýada aýdýan. Ýöne beýtdirip biziň halkymyzy bu güne näme üçin düşürdiler? Bular heýwanyň hem heýwany, dönügiň hem dönügi. Nädip bular gara ýer göterip ýör, men şoňa haýran. Beýle-de bir wenezynalyk bor eken. Bular haýsy emjek berip bulartdy şular ene, men düşünip bilemok. Nähili süýt berdiler şulara. Sapar aga, bu bir gabahat iş. Ýok bular gömük adamlar. Adamam däl bular, heýwanam däl. Heýwanda-da ýok beýle zat. Men bilemok. Hamelýonmy, nämemi bular, giýenami bular. Düşüner ýaly heýwanam däl bu. Herekedine seretseň. Islendik heýwan öz çagasyny gorýar. Halmyrat, şulaň iýlen çalany, daşyrak garyndaşlary, golaýrak garyndaşlary Amerika çenli, Angliýa çenli, hawa, şo taýlarda okuwlarda neme edip, hawa, şeýdişip ýörler. Nemelerine mažor, mažor diýýärler bulara. Mažor diýmek şu ýaňky türkmen baýlaryna mažor diýýän ekenler-de özleri. Hawa, süýdüň gaýmagy. Nemeleri bardyr. Süýdüň gaýmagy. Hawa. Türkmençeläp aýtsak. Hawa, şular şu mažor çagalary neme şu e, trollaň 90 prosenti şolar. Ondan bir daşynda oppozisioner boljak bolup ýörenlere de hawa käte neme el ujundan neme petir diýen ýaly. Hawa, olaram gyýylyp. Ýurda barsak açarys o zatlaryňam düýbüne ýeteris. Entek halkyň bilmeli zady gaty kän. Ay oglanlar tüweleme ýaşlar malades gazyp çykarýalar. Ne bulary ne halk bilsin öz gahrymanlaryny dönüklerinem halk bilmeli. Şulaň suratlary bilen, nemeleri bilen ine rolikler ýasap, atlary bilen halkam bilsin, bulaň özlerem bilsin. Duşmanymyzy, dostumyzy tanaly. Hakyky şol sapar. Nä güne saldylar gül ýaly halkymyz. Şeýle sada, şeýle ýumşak, şeýle adamkärçilik. O orsy, kürsi, ermenisi ýok şu SSR döwründe biz bilen ýaşap şu mal öz döwletlerine göçüp gidenler şu güne çenli doganlyk göz bilen ýatlaýarlar şu Türkmenistan hem türkmenleri. Däpsaşa dagy näme öz demämiz ýalak biziň. Öz türkmenimiz bir-birine ýagy. Seret bularyň edýän işi. Pul üçin Halmyrat 200 milliard diýilýän zat az zat däl. Oň üçin türkmeni gulam ederler, zaparka-da salarlar. Özem türkmeniň eli bilen edilýändir. Hawa. Bularam hemmesini alýan däldir özüne. Başga ýere hem gidýär. Gidýär, gidýär. O o-da bar, eýýäm elimizde o o zatlaram bar. Bu başga nemeleri kän. Orsy, kirsi. O, gregi, ýene başgasy, nemsi, türki. Kän, kän. Soňy ýok bulaň. Fransuzy. Halmyrat şu taýda boldy edäýeli ýaňky uzyn gürlemän. Aý bor ýaşuly näme diýseň hawa rugsat ber-ä şu gün şu zatlary eşdip özüň tutubilemok heý beýlede bir zat bormy beýlede bir bir men-ä düşünemok Wenezulanyň aňry çeti şulaň edip oturan işleri. Seret ana çagalaryny hany ýurtda goýup ýaban ýaşap şolara 5 aý gazanjak bolup ugradyp ser-sepil bolup ýör halkymyz. Bu haramzadalaryň goňşy obalaryndan köpüsi. Hawa. Neneň edip şuň içinde oturyp şular şu zatlary görüp çydam edýärler men düşäp bilem düşünip bilemok. Halkyň hal ýagdaýyny görmeýärmikä bular ýa gözli körmükä? Ýok, bulaň jezasy gaty uly bor Sapar aga. Men näçe kanunçy bolsamam, meňem indi sabyr takadym gutaryp barýar. Şu zatlary gör. Şu gün bir ýaş zenan aglap gürrüň berdi weli menä eme dünýäm göçäýdi Sapar aga. Bu çekip çydar ýaly däl bu adamlaryň edýän ardy şikaýady. Özleri üçinem diýenok, halk üçin, watan üçin, şol ýurduň içindäki ýagdaýa aýdyp aglap otyrlar. Dady-bidat ata-babalarymyzdan biz indi üzüldük bu zatlary görüp, biz biz nesil däl ekenimiz diýip aglaýar. Şeýle bolýarmy Sapar kun kun şu ýerde gutaraýly ýaşuly. Ertir dowam etdiris. Sag boluň. Owo, ýene efirde duşýançak.